Men aytjak bolýanlarym hem meňde değişiden käbir garnaşyklarıma, käbir awadaşyklarıma değişli. Hem meňde özüňde çekip oturmaň, özüňde çekkänem bolsaňyz diýmek, onda sizem şolardan. Men Türkiýe gaýdamdan soň hemmesi ilimde gurulap başladylar. Men aslında bular hakynda beýle gurulap video düşek geldim öňe. Men Türkiýe gaýdamda köpüsiniň onsydan birini tanadym. İmoda gowy sagaman okat börsüňmi diýip ýazmany başarmaýanlar. İmo gurulasyňam, imo biz düşünemdik, imo giremdik, wapşe biz telefonumyzda internet diýen zat ýok diýenler. Hemmeňiz görüp oturun, hemmeňiziň elimde men, hemmeňiziň men arkamda näme diýip gurulaýan bolsaňyz danylaryňyz. Ekran görüntü suratlary, zapslar gurulap oturkan, men hakynda gurulap oturan zapslaryňy hemme adyňyz maňa urudyp oturlar, onsydan sizden gapalyp adamlar. Men gowwaran adamlaram ba. Hemme gowwarmak o mejbur därsiz meni. Gurulasyň imo düşünem zok diýerler, ýöne TikTokdan fake hesaplardan girip yüzlerine suratlaryny goýman, gizlin men izarlap arkamdan gepmek diýenler. Köpüňiz, gepiňiz etýän. Men hemme zady bilip oturýan bilmeýändir. Men ýöne prosa tak men sesim çykaramak hissada. Men olary ýar özüm kiçiremek, özüm syylamaýan adam, özüni adamlardan kiçireýän adam, özüne göwni etmeýän adam diňe ýylyň gepletmäne güýji ýeter. Hemişede. Bular näme sebäp bilen beýtýär? Men TikTok'a girdim. Her hilçek videolar paýlaşan, prikol videolar paýlaşan, ya olmasa trend videolar paýlaşan. Indi bular näme etýär? Men prikol video paýlaşamda bular özüne çekýän eken. Ya olmasa da mesele men molum hakynda video çykarsam şu taýda bir okuwçyň adyny özümçe bir ad goýmalarına ya getirip güjüň ya pişiň adyny goýmalarına adamyň adyny ulanmalarına. Her bir prikolumda adamlaryň adyny ulanmaly. Diňe türkmesdan önce sen adyňy ýaly. Mesela bular näkil aýdaýyn sizem. Mesela plan edip ad koysam şolar özüne çekýär, bay men ady bulamdyr diýip. Göýe sen adyň men ýadyma da düşenok, sen baharyň men dünýäde ýadyma da düşenok. Men bäri TikTok ulanýar, sosial media ulanýar, bäri eğlence bir platform. Her kim video düşürüp goýýar, her kimiň öz kontenti, öle biri trend videolar düşür, biri prikol videolar paýlaşar, bir nahar bişirip videolar paýlaşar. Her kim öz başarýan zatlaryny goýýar TikTok'da. Ol bir erwetlikde, ol bir ýa sen hakynda bir video düşürlük bolanok. Onda näçimi ejem hakynda birgiden prikol videolar paýlaşan ejeler hakda. Näçimi ejem jaňa men hakynda video paýlaşdym, aýyr şonu ýanoklar. Näme şonlar gorkupmy ýa? Siziň götüňiz idilläni maňa şey aýtýanmymy ýa? Öz müňgünlüğiniz bagyrda bir hili özüňiz keläge edip şo derejäge ýetirýänsiňizde. Näçe başga bir TikTok'daki adamlar bu zatlar özüne çekýänokda, diňe siz özüňize çekýäňiz, ha? Baýy senen biz hakynda kaktyr videolar paýlaşa diýipdir. Maňa deňmediňe men deňmeýän, hiç açana men deňmeýän. Baýy bize kaktyr video paýlaşan ekenlik, goýy, siziň men haýsy beriňe kaktyr video paýlaşaň. TikTok diýen zat intak näme diýeni düşünenoklar, bärde näkil videolar ulanýany düşünenoklar, gaýrat edip TikTok'daky düşünýänler, kommentarlar, ada çykşolar öwredegin bilmeýänlere. Men elbetde gurulamyň hakykat zatlary aýtgan. Maňa akıl satjak bolýan, gidiňde birinji öz aklyňyzy, çağalaryňyzy, maşgalaryňyzy beriň. Ya siz dogurdyňyzmy meni? Men enem atam, ulu adam. Bilýän ulu adamlar, ejem kakam, goşulanok, enem atam hissat diýenok. Bulara o adam öldürçü, vay men hakynda video paýlaşdyr, men hakynda bir zat edipdir diýip. Goýy men her hil videolar paýlaşan bular intäm bu zatlary düşünüp bilenoklar. Mesela men enem atam hakynda video paýlaşamda şolar näçe maňa jaň edip men hakynda video goýupsyň diýenok. Ejem kakam näme üçin jaň edip hissat diýenok. Ya men TikTok'da erwetçilik zat etýän bir san video düşenim bilen o erwetçilik bolanyp gynansak da onu etýän, gepimi etýänler 40 ýaş näçe 40 ýaşy geçen adamlar gepimi etýän. Siziň döwrüňiz geçdiňi jan dogonar, siziň döwrüňiz geçdiňi täze çağalar dünýäni otur. Ýylymyz 2025-nji ýyl hemme dat ütgäwdir, hemme dat ösüp otur. Eliňiz boşdyňy vak owaň içinde oturup ýylyň gepini etmän başarýan. Näme üçin özüňizi göwüňiz etýän bolsaňyz men nomerymy tap maňa jaň edeňiz, ha? TikTok'da maňa komentar ýazyp men gepmedip illa arasynda özüňizçe men pazorat maskara çekip özüňiz pazorat gideňiz okmy ýa? Efir menip maňa akyl satjak firanam. Size näme ýa men hiç düşünüp bilemem bu dünýäde adamlar ýaşanlar
Birazcık men durmuşuma burnumu sokuşunuz. Yani birazcık öyle durmuşuna da burnumu soksanız. Nekil goğdurmuşta yaşarsınız. Bunlar yani etken adamlar var. Hiç düzüden adamlar. Etken beni açık kurulacak. Men medeniyetli kurulacak. Sebep medeniyeti hiç açanam düşünmediler. Öz götlerine müngüllü bolorsa dine yerin aşağıdan işleyebilir. Yerin aşağıdan adamla goğurunun falan. O dine yerin aşağıdan işleyebilir. Bunu etken adamlar öz yüreğini cuk kol oturar. Kime men gitmek yan olsa, kime men arkamdan gurulayan olsa. Bana TikTok'tan hiç kadar yaz numarını verdik. Ben sana vereceğim. Neyme alıp bilmediğin olsa ben yüzüm ay. Vay men hakkında bana bir ya da vay men adamın olsun. Videom koyup diye 100 bin dönem geç görülen ben videomu. Sen aldın hadi pozmarına. Ne için başka bir şehirdeki, başka bir vilayetteki adamlar şunu özüne çeken ok. Ne için özüne çeken ok? Ne için gel siz özünde çekkenler? Menin dikkate bir kol paylaşsam adamlar itin yapışın adın oy paylaşak gen görmen şeysen bu ama. Ve yine gelmeliyerim şu taydır hadi ya gelmeliyerim. Hoğu ben yine de barıp ovama varan. Yöne sizin oyunda var mı? Hemen öyme vararım sizin oyunda var mı? Yani katar kayın olun. Beylik gepe düşüp iyiden yani gepmeyecek derecede bir zat bollum ya. Ben aydın ya neyem alıp bilmediğiniz olsa. Özünüz için hoğu sana düşüp börür ya neyem ol ya size? Ya siz de kurdunuz mu ya? Siz berbat ettiniz mi? Han siz var ha? Gurulesden ay morlu sıraşıp bir akıllı sıraşıp gurulayalar. Telefonu düşünüm dok diyorlar. TikTok'tan çıkamadık siz. Elinizden zapslarınız hem suratlarınız men elimde durandır. Yine bir kadar yirkenizden bir zat çıksa var zapslarınız hem men hakkında guruluşunlarınız kim bilir neye mi yazışanırsanız bana yazan zatlarınız başkaları yazıp bana men hakkında zat yazıpsınız ya. Hemmesini gürküp birden TikTok'a çıkararım. Siz bana değmeseniz men size değim yani hiç açanam. Men bir berde TikTok görürken men her video paylaşan azıcık beyleki videolarımı görün ber TikTok men ister video paylaşan adamlar hemmem özünü çekmen yönü men var abi kellemem ağırtacak şey koymasam bular günüm koymasam her kim her bir yerden çıkartıram akıllı sıraşacak koyarlar. Aklımı şu derece çoğup duran olsa birinci özünüzde benim akılsızlar. Özüm bilir mi ne edeceğimi, ne günahdan yanam olsam ya. Men burada edenim olsam günahın özü Allah Teala bana verir günü için azara var oturma olur o hakkında. Hadır akıllı sıraş komentar ya da TikTok'a ne girmem onu dağıttım. Men sizden sorayım hemen TikTok'da istedim girer istedim çıkar istedim efir açarım. Siz hiç gıdıklandırmaya bu zatlar yönüme düşünmeyen adamlara ait yani. Üçüyle goğurak şu yönü şuur geplerde men yadadım. Özür bana caneden oklar, ben korkarlarım bilen oklar ya bana yazan oklar. Hiç bana hisat diyen oklar da dine ilden yani gitmek gelir. Şunlar öldüğü goğunu dettiğen olsa gayret edip mağaydın. Neyem akbir bilmediğini dağda birinci mağaydın. Çöpü şöyle. Neyem ediptirin? Şun bileyim neymenim. Öldüğünce gepeden olup görmem.